Haýyr ýagşy. Habary kimden eşideli Görogly begden. Görogly beg gyratyny kempir ogurlap gidenden soň Agaýunusyň ýanyna bardy. Al Agaýunus, men-ä tanapyň ujuny ýitirendirin. Sen maňa maslahat ber. Ol baýaky getiren kempirimiz nişapurly ekeni, meniň gyratymy alyp gidipdir. Men saňa Görogly beg gelen mahalyňda aýtdym, şu kempiri getiren ýeriňdenem aňry äkit. Nirede deňziň, derýanyň çuň ýeri bolsa, eteklerini, goýnuny-goltugyny daşdan dolduryp taşla gaýdyp çykmaz ýaly et diýemde, sen meniň diýenimi etmändiň. Eger sen şuňa seretmeseň, men özüm serederin diýip, bir ýerlerden muňa öý salyp berip, özüň iýmeýän-içmeýän zatlaryndan iýdirip-içirip, Indem gelip meň maslahatymy tutman, bu ýere gelip boýnuňy sallap durmaň näme diýdi. Al, Agaýunus, näme-de bolsa meň şu günämi bir geçewür. Gyraty haýsy tarapa alyp gidendigini aýtsaň bolýar diýdi. Aý, şeý diýenden soň, Görogly beg boýnuny burup, Agaýunusyň edil maňlaýynda dur. Agaýunus dyrnagyna seredip, Gyratyň nirä barýandygyny bildi. Al Görogly beg, Gyratyň ýüzi Nişapura tarap barýar. Eger meniň diýenim bilen boljak bolsaň, indi sen köp azaplar görmeli bolarsyň. Öň ataň Jygaly begiň zähmeti bilen, ataň eden işleri bilen Gyrat seniň eliňe aňsatja düşdi. Indi Gyraty ele salmak üçin köp zähmetler çekmeli bolarsyň diýdi. Näme etmeli men? Hany bol derrew aýt. Al men aýtmaly bolsam, sen hemme patyşalyk lybaslaryňy çykarmaly. Egniňe jinde geýip, kelläňe külah geýip, eliňe-de bir hasa alyp, paýy-pyýada, Hu-ha! diýip, Nişapura tarap ugraber diýdi. Aý, şundan Görogly begiň eşiklerini çykaryp, Egnini jende, kellesine külah geýdirip, eline hasa berip, Al, Alla ýaryň bolsun diýip, ugradyp goýberiberdi. Şu ýerde Görogly çykyp gaýtdy. Ýolda oýlanyp gelýär, Alla janlarym, munuň bu etdigi nähili bolýar? Men bir ýurduň patyşasy bolup, şu bolup barşym özüme gelişerimka? Men ýurtdan çykyp gitsem, ýa ölerin, ýa galaryn, ýa gelerin, ýa gelmerin, bellisi ýok. Men şuny bir anyklap gideýin. Şu men gidip gitmän ýa bir ýerde ölsem ýedim geçip geçmän şu bir boýny ýogyna baryp, şonuň bilen döwran sürerimka ýa-da Göroglynyň adyny tutup oturjak diýip. Şu meniň yzymy tutup oturarmyka gel şuny bileýin diýip Görogly beg yzyna aýlanyp gaýtdy. Geldi Agaýunusynyň maňlaýyna, Ha, Görogly näme diýip geldiň? Al, Agaýunus, näçe wagtlap seniň bilen duz-emek bolduk, ýoldaş bolduk. Eger men şundan Nişapura barýan duşmanlaryň içine, ganymlaryň üstüne, bularam meni tanakga Göroglydan öldürseler, meniň ýasymy tutup bir üç gün, ýedi gün oturyp bir boýny-ýogyn bilen boluberjekmi ýa meniň at-abraýymy tutup oturarmykaň? Aý, şeý diýenden soň Agaýunusyň gahary geldi. Häý, Görogly! Sen men-menlik etme. Men-menlik hiç haçan adama peýda getirýän däldir. Seniň bilen tä ömrümiň ahyryna çenli seniň at-owazaň gezip ýörse, şoňa guwanyp ýaşajakdygymy Men saňa aýan edeýin diýip şu ýerde Görogly bege göwünlik berip Agaýunus per bir nama diýer boldy, gör bak nä diýe eşideli. Ýar namart bolsaň kimler ýar ýar gelmez ýanyňa ýanyňa eý aga ýanyňa ýanyňa eý Ha bedew atly demir ýar ýar doly Görogly Görogly eý aga Görogly Görogly eý Ha köp ganymlar suwsamyşdyr ganyňa eý ganyňa eý Bedew atly demir doly Görogly eý eý Aý bedew aty üçden dörtden saklarlar saklarlar eý aga saklarlar saklarlar. Ha goç ýigidiň saýasynda uklarlar, uklarlar, eý, aga uklarlar, uklarlar. Aý garyp elde üç aýdan soň ýoklarlar, ýoklarlar, eý, bedew atly demir donly Görogly, eý, eý. Hey dag hey. Gel dag hey. Gyzyň ýokdur sen bile gitmäge, gitmäge, ey, aga gitmäge, gitmäge, ey. Aý ogluň ýokdur seniň ýar ýar yzyň tutmaga eý tutmaga eý aga tutmaga Aý kararym ýok sensiz ýalňyz ýatmaga eý ýatmaga eý bedew atly demir dolly Görogly eý eý Ah dad eý Haý Ýunus diýr ogluň ýok bile gitmäge gitmäge eý aga gitmäge gitmäge eý Ha gyzyň ýokdur seniň ýar ýar ýasyň tutmaga eý tutmaga eý aga tutmaga Aý kararym ýok sensiz ýalňyz ýatmaga eý ýatmaga eý Bedew atly demir donly Görogly eý eý He dag hey Gel dag hey Aý kararym ýok sensiz ýalňyz ýatmaga eý ýatmaga eý eý Bedew atly demir donly Görogly eý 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 Haý, şeý diýenden soň, Görogly beg yzyna öwrüldi gaýdyberdi. Geldi ýigitleriniň ýanyna. Köse zaňňar Göroglyň bolup gelişini görüp aýtdy, Haý, Görogly aga, bolup gelişiň nähili? Nämesi bar? Aý, indi bir jonnuk alaşa gitdi diýip, ähli zady bir ýana agdaryp urup barşyňmy? Bu geýim-gejimleriň nähili geýen zatlaryň? Al maňa Aýgynusyň beren maslahaty şu. Aý, Görogly aga, ondan-a gep bolmaz. Bu at-abraýyň bilen, Görogly adyň bilen bu sypatda gitseň-ä bolmaz. Al, köse gepiňi köpeltme. Men şu gelinçäm ilatymy, 40 ýigidimi, Gülşirinimi, Agaýunusymy ynjytmawür. Ýurdy aman saklawür. Ýok, Görogly aga. Sen beý diýme. Näme etsegem biz seniň bilen gideris. Aý, onsoňam Görogly aga goýsana bu sähel bir alaşa gitdi diýip özüňi gaýgy-gama urup ýörme. Ine biziň Bozduman bar, şuny münüber sen. A zäher et sen, a bir merez et sen. Bozdumanyň gyratyň basyp giden yzyna degýemi? Meniň aýdanym bilen bol köse diýdi. Al Görogly aga, näme diýseňem sen bizi Bir ýerlerde goýup özüň gitjek bolup dursuň. Biz seniň aýdanyňy etmeris. Näme-de bolsa biziň bilen bile git. Bizem seniň bilen öli ýeriňde öli, diri ýeriňde diri bile gideris. Näme bolsagam bile bolarys. Köse gal diýdimmi, gal. Baryp bir ýere baryp zorluk edip, ogurlyk edip basyp alyp bolmaz. Maňa Agöwünisiň beren maslahaty men şeýleräk edip gitmesem boljak däl diýdi. Aý, şeý diýenden soň Köse eýle diýdi, beýle diýdi, oň gepini Hiç hili pitiwa kylman Görogly niredesiň Nyşapur diýip ýol rowana bolup ugraberdi. Näçe menziller ýol geçdi. Paýy pyýada aýaklary gabaryp dyrnaklaryň aşaklaryndan gan akyp başlady. Allajanlarym, meniň Görogly adym bilen şeýdip barmama bolana mende bir hi bir pir, mende bir ussat, mende bir şirhi-şebir bolmazmy? Şeýdip özüniň pirlerini, ussatlaryny ýatlap, şu ýerde gamgyn bolup Görogly bege bir nama diýer boldy. Gör bak nä diýen. Ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý. Har meni ol watandan jyda eýledi, Ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý. Ýar bilmen nije günlük ýollar arada, Gaýgy külpet günme günden zyýada eý. Ah, öler boldum bu ýollar deý piýada eý, Ah ýar eý, geldat eý, eý, eý. Ah ýetişewer şaýy merdan ýa Aly eý eý weý eý Hi. Ýareýweýeý 4400 ýaşap geçen paýgamber Aba Bekir Syddyk Hezreti Omar Ýar Göroglyny goldaý Amir Haýdar Ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý. Ýar bir gözüm bolmaz boldy zyýada, Gaýgy külpet günme günden zyýada eý. Ah, öler boldum bu çöller deý piýada eý, Ah ýar eý, gel dad eý, eý, weý. Ah ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý, eý, weý, eý, ha. Ýar alo. Ah ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý, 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 eý. Hi. Heý gülüm bil bilim deýin gülüm Eý gülüm bil bilim deýin gülüm Ah ýetişewer şaýy Merdan ýa Aly eý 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 Heý Heý Haý, çeý diýenden soň pir nirede, ussat nirede, hiç kim muň sesine hä bermedi. Gaýtadan ýöräp ugrady bu. Aý, ysgyn-mydar galmady. Täzeden oturyp, töwerek daşlaryna seretdi, ynsmysyň, jynsmysyň, hiç kim, hiç zat ýok. Allajanlarym nähilli boldy? Diýip, özüni gumuň üstüne taşlap, ýaň gözler ymyzgynan wagty edil ýazdy maňlaýynda bir ak dakgyl peşeneli adam peýda boldy. Haý, oglum, nähilli ýagdaýlar? Görogly zöwwe ýerinden galdy. Ýagdaý bilen diýşiň. Ýagdaýy näme etjek? Haý, oglum, beýle gyzma bolma. Bu tarap barýan ugruňda seniň hiç hili il-ýurt ýok. Sen guma barýaň. Heläk bolarsyň. Heläk bolýan bolsam, ölýän bolsam öleýin. Ata-babada galan algyň bolsa al. Näme gygyryp dursuň diýdi. Aý, şeý diýenden garry, Oglum, kesbiňden kemal tap diýip, gözden gaýyp bolup gidiberdi. Aý, Görogly beg oturyp oýlandy, Alla janlarym bu çölde, gumda Hydyr, Ylýas bolýa diýdiler. Şolardanmyka bu? Men muňa gygyrdym, gaharlandym. Nähili boldy, indi maňa el bermez bu diýip, puşman baryny etdi. Ýöräberdi, şol barşyna näçe depelerden, näçe çöl-beýewallyklardan geçdi. Ahyr ysgyn-mydar galmady. Baran ýerinde çägä ýaplandy, ýatyberdi. Ahyry ýaňky ak sakgal ýene peýda boldy. Haý, oglum, nähili ýagdaýlar? Görogly bu gezek mylaýym ses bilen, Baba ýagdaýlar-a gowudyr. Nirä barýaň, oglum? Al men Nyşapura barýan. Bir garry kempir meniň atymy ogurlap Nyşapura gidipdir, men şonuň yzyndan barýan. Aý, oglum, bu taraplarda Nyşapur diýen gala ýokdur. Hany häzir gözüňi ýum. Aý, Görogly näme diýse edip dur. Gözüni ýumdy. Al oglum ine, şu görünýän Nyşapur galadyr. Ýöne tizden-tiz gün batmazdan öň barmasaň galaň derwezesi çekilse, seni gala goýbermezler. Şonuň üçin tizräk şu Nyşapur galasyna barawür diýdi. Aý, şeý diýenden soň Görogly beg näme berdi paýyrdyny, Wah, men bir zat soramak ýadyma düşmändir. Şu meň gyratym nirede, ha şonam soraýsam, şonam bilip alanda gowy bolmaly diýdi. Görse baba bamy, dat bamy gözden gaýyp bolup gidipdir. Görogly beg Nyşapur galasyna geldi. Galanyň pes köçesi diýmedi, ras köçesi diýmedi, uzyn köçesi diýmedi, kelte köçesi diýmedi. Hemmesini ýeke-ýekeden tanyşdy. Al indi men hemme zatlary tanyşdym, hemme zatlary bildim. Men şu ilki gyratymy al görsemmikam, ýa şu kempirden arymy alyp içimi sowudyp onsoň göreýin gyratymy. Öz özi bilen maslahatlaşyp şu kempiri görüp, kempirden aryny alyp, ondan soň gyratymy göreýin diýen netijä geldi. Aý, bir wagtlar salgy aldy, kempir nirede ýaşaýka? Ondan-mundan sorady. Kempir näme? Göroglynyň gyratyny getiren zaňňar patyşanyň ähli sylag-serpaýlaryny alyp, galanyň çeträk bir ýerinde özüne köşk saldyryp, 40 sany hyzmatkär, 40 sany çor tutup, hezil edip ýaşap ýören ekeni. Görogly hem kempiriň nirede ýaşaýanyny bilip, Ogrynça galasynyň daşyndan, köşgüniň daşyndan aýlanyp gördi. Derwezesiniň agzyna baryp gördi, aý girerlik däl. Ahyrynda bir çarbagynyň ejizräk ýeri bar eken, bir agaja ýörmüş şundan çykdy. Çykandan soň çarbagyň içine köşge girjek boldy weli it-pişikler hyrlaşyp dur, Allajanlarym men şu gün batynça agşama çenli garaşsam. Ondan soň şu kempirden, kempir bilen habarlaşmasam bolmaz diýip, ýaňky çykan agajynyň üstünde gije ýarym agşama çenli garaşdy. Al, hemme zatlar uka gidenden soň şeýle bir parahatçylyk bolandan soň Görogly pişik basyşyna diýip köşgüň içine düşdi. O jaýy açyp gördi, bu jaýy açyp gördi, hiç hili zat tapmady. Bir aýnasyndan ýagty düşüp duran bir jaýyň üstünden bardy, ýuwaşrak baryp açyp görse, aý kempir 40 sany çymylganyň üstünde içarkan düşüp ýatyr. Munuň aýak ujunda 4 sany keniz, baş ujunda 5 sany çory, biri saçyny darap, biri el-aýagyny okalap otyrlar, kempir bolsa hezil edip ýatyr. Haý, üstüňden geläýdim öýden diýip. Özüňe belli Görogly eli bilen gapyny açar. Kempiriň bolup ýatyşyna gahar gelip duran zaňňar ädiginiň ujy bilen gapyny bir depip goýberdi, gapy gitdi dört bölek bolup. Ýaňky kempire hyzmat edip oturan çorlar bu ne belaka diýip, murtlary süýk-süýk, gözleri mölerip duran bir jaýyň diwary adam dur. Her haýsy bir ýana gaçyp gitdi. Baryp kempiriň üstünde seredip duruberdi. Kempiriň ýüzüne çeşme ýapan ekenler, muny aýyrdy. Kempir gözüni açyp seretdi, görse üstül ýanynda maňlaýynda biri üstüne abanyp dur, edil dag ýaly. Gözleri tabak ýaly, murtlary ýeňsesinden çatybermeli bir kişi zöwwe ýerinde galdy bu. Ohow! Oglum geldiňmi? Haý, mamajan gelinendir. Wah, oglum, azap çekip bu ýurtlara gelmek nämä gerekdi saňa? Men özüm şu gyraty bakyp bejerigi goýdum, özüm ertip bereýin diýip otyrdym. Haý, mamajan, seniň ýaly garry kişine azar bermäli diýip özümiz geländiris diýdi. Haý, gowy edipsiň, oglum. Sylagyňa Alla ýalkasyn. Aý, seniňem sylagyňa Alla ýalkasyn. Aý, şundan Görogly beg gahar gelip duranyny bildi. Kempir o ýana, bu ýana seredip, sypjak boldy, sypdyrmady. Al, mama, näme-de bolsa, bir ýol tapdy. Al, oglum, seniň bir her hili, her hili saz çalyp, bir gowy-gowy owazlaryň bardy, bir aýdymlaryň bardy. Näçe wagt boldy şony eşidemok men. Şu maňa bir nama aýdyp berseň, onsoň Gyrat äkitseň nähili bolar diýdi. Häý, mama jan, özüm şu çar dagyň Çandybilinden paýy-pyýada saňa aýdym aýdyp bereýin diýip geldim. Şu geregiň aýdym bolsun diýip şu ýerde, häý, Görogly beg sazyny eline alyp, mamanyň edil ýazdy maňlaýynda duryp, Çandybile alyp bardym. Garyp görüp mama seni, haýyr edip engam berdim, erk etdim dükanyma seni diýip bir nama aýdar boldy, gör bak nädýär. Ýan şandy bile gele Wi alyp bardym garyp görüp mama seni Hay hayır ettim engam berdim boy ey erk etsem de yukana seni Gyratym ýeý nirde goýduň Tapmasyn deriňi soýdum Gazap bilen gözüň oýdum Ryswaýy jaýhana seni Eý gel Hesen eý Hawa. Ýar gele. Ýel bolup üstüňden ösüp ey. Ay ganym bolup üstüň basyp gele. Ey, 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 Ýar bida dewi Ýa gamhory Hey gulagyň burnuň kesip ryswaýy jahana sen ey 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 gel sen ey Haý Görogly tapdym geregim indi sowandyr ýüregim. Ha gyrat ganatym diregim şol ýetir gelewi. Haý ýar didare wi ýa gamhore. Hey Aley Aley Çaley Aley Çaley Aley Ay sendir oy oy Yar bidade uy gamhor ey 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 A Görogly namany tamamlady. Kempir aýtdy, Häý, oglum, owazlaryňa bereket bersin. Namany gowy aýtdyň. Ýene birje nama aýt diýdi. Häý, mama jany. Nama aýt, nama aýt, men näme seniň kesana tutan bagşyňmydyň diýip, ýaňky ras gapdalynda ojakda ot ýanyp durdy, mamanyň saçyndan tutup, kellesini ojaga sokdy. Ene saňa name gerek bolsa. Sen meniň gyratymy alyp gaýdyp, meniň beren naharlarymyň, meň beren duzumyň gadyr-gymmatyny bilmän edenleriň şumy? Al ine paýyňy diýip, ýene basyp, jany çykynça ýaňky köze basyp durdy. Şeýdip mamadan dyndy, içini sowatdy. Görogly beg gaýdyberdi. Şol gelişine galanyň içinde pes köçe, ras köçe goýmady, aýlanyberdi. Ahyrynda ondan-mundan sorady, Gyratyň ýagdaýlary nähilika? A Gyraty getirenden soň, Balybeg Gyrata seredýän adam tapyp ýörite. Gyratyny gözlär ýaly, Göroglynyň gyratyny öň gören adamlardan tapyp alyp, bakdyryp oturan eken. Bir günden bir gün bu bakyp oturan adamlar gala Göroglyň gelenini bilip, kempir öldürendigini eşidip, hemmesi zyr-zyýat bolup gaçyp gitdiler. Gyrata seretjek adamam bolmady. Görogly beg bir galanyň içinde bir kempir bilen bir babany tutup alyp, Hany siz meň öňüme düşüň. Patyşaň ýanyna meni alyp baryň. Ynha şu ýeke dikrarymyz. Şu bir wagtlar Göroglynyň jylawdary bolupdyr. Şu Göroglynyň gyratyny bakyp bejerer. Seniň ähli gyrata sereden seýitleriň gaçyp gidipdir diýip eşitdik patyşahym. Ine şol işi oňarar diýip erte gör baba, gadyr-gymmatyňy bilerin diýdi. Baba Göroglyny yzyna tirkäp, Baly begiň köşgüne eltdi. Aý, salam elikden soň hawa garry. Hany habaryňy ber. Al patyşahy älem seniň gyrata seretýän seýisden gaçyp gidipdir. Ynha şu ýeke dikrarym meniň. Şu Göroglynyň elinde jylawdar bolup söweşe gidende gyrata seredip, ony-muny öwrenip galypdyr şul oglan. Men şo gyrata özüm serederin diýdi. Men şony getirdim saňa diýdi. Al baba, Eden işleriňe Taňry ýalkasyn. Häziriň özünde ertiň-de seýishanany görkeziň diýdi. Görogly begi ertip, gyratyny görkezdiler, seýishanany görkezdiler. Görogly beg gyratyny gördi. Gyrat Göroglyny gördi. Gyrat Göroglyny tanady. Aýaklary bilen ýerşpeýik şigäp gulaklaryny höşerdip duruberdi. Aý, çyndan Görogly baryp Gyratynyň boýnundan gujaklady. Al, Gyratym! Mähribanym, söweşde ýoldaşym! Sen nämeniň ýeke dikrarym diýip, Görogly Gyratynyň boýnundan gujaklap, köp hapa boldy. Al indi, Gyratym, seni özüm bakaryn, özüm serederin. Sen hiç gaýgy-külpet etme diýip, patyşadan gelen Bir topar hyzmatkärleri ýanyna üýşürip, Gyratyň aşagyny arassaladyp, durjak ýerlerini towladyp, süpürdip, arassalap, täzeden bakmagyna aýlaşdy. Şol aralykda Görogly begiň özi özünem bakýar. Patyşalykda näme diýse getirilip dur. Bir sypany ýasadyp alyp, Bir saýada näme diýse bişirip iýip-içip ýatyr. Gyratynam bakyp bejerip ýatyr. Bir günden bir gün oturdy, oýlandy, Alla janlarym meň gelen günüm näçe wagt bolduka? Sanap görse, üç aý 40 gün bolupdyr. Indi patyşa gyraty görkezip, sag-aman ilata ugrabersegem boljak eken diýip Görogly özüniň ähli maksat-myratlaryny amal edip, gyraty uzynrak ýüp dakyp, Elde-de bir haza alyp, patyşanyň köşgüniň öňünde bir haý daş düşelen bir meýdany bar, şoňa tarap sürüp ugrady. Gelen mähelle haý aňrydyr-da daşrak duruwer, emma gyrat erbetdir. Deper öňüňizden gelenini gapar habardar boluň diýip aly gykylyk edip, Baly begiň köşgüniň edil ýazzy maňlaýyna bardy, gygyryberdi. Haý, patyşahy älem çykawer! Ynha, gyratyň gelendir! Görewer, tomaşa edewer! Aý, şundan patyşa näme bir gykylyk bar, çykyp seretse, ýaňky galandar gyraty bakyp bejerip gelipdir. Gyrat, görmäne göz gerek gyraty. Pah, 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 galandar gyrata bakyp bejeripdiň oglanlar. Nämeler etdiň, näme emeller etdiň? Öňküler-ä muny ýedi ýyl bakanda hem bir adam sanyna goşubilmedi. Sen-ä tüweleme üç aý 40 günüň içinde muny balyk ýaly edip semredipsiň-aýt. Berekella galandar! Hany, indi muny bir oýun etdirip görsek. Dürli-dürli ýörişleri bar, dürli-dürli duruşlary bar diýýär. Haý, Görogly beg munuň üstüne münüp, saz çalyp, atyny oýnadyp, ha nama aýdanda ilat hezil eder ekeni. Hany, senem bir Gyratyň üstüne münüp, bir nama aýdyp, şuny bir oýnatdyryp ber. Haý, patyşahy älem! Bu Gyrat diýeniňem adam ýalysyz ýewi. Kimiň üstüne münüp, kim muny jylawyny tutsa, derrew kimdigini bilýär. Munuň üstüne Görogludan başga adam münse bu sylamaz. Aý, men-ä oňarjak däl, patyşahym. Nirä git diýseň gideýin. Kowsaň giderin. Dardan assaň ölerin weli ýöne şuňa münjek däl. Alaý galandar näme çynyňmy? Nämesi bar batyň? Häý, patyşahym. Görmegiň munuň gözleri akjardyp durşuny. Hany onda, mähellä bir gygyryň. Kimde-kim şu atyň üstüne münüp bilerka? Kim oýnadyp hezden hezini görerkä? Aý, gykylyk baryny uruberdiler. Şahal diýip bir murtly pyýada bardy. Bä, men şuny oýnadybilmezmikam? Men şunuň üstüne münsem näderka diýip, aý, Gyratyň üstüne baryp mindi. Gyrat näme? Del adamyň münenini bilip, aý, şeýle bir zyňdy. Şahaly beg 12 naýza boýy ýokary gitdi. A gelibem ýaňky daşbagyň üstüne düşüp, bölek-bölek bolup gitdi. Haý. Zaňňar diýsäni. Adam tanaýandan beden eken-ow bu. Gördüňmi, Şahalyny tanady bu. Hany galandar, indi näme oýnuň bar? Sen köp oýun etme, meň gaharymy getirme. Sen häzir şu atyň üstüne min. Onça günläp bu gyraty bakan adam, bejeren adam hökman gyratam oýnadar diýdi. Min diýdim men. Patyşahym öl diýseň ölerin, git diýseň giderin, ýöne minjek däl. Min diýdim min diýip, ýaňky Balybeg gözlerini akjardyp, Göroglyň üstüne sürünip gelýär. Görogly nätjegini bilmedi. Patyşahy älem, bir arzym bar diňlejekmi? Aýt arzyňy! Görogly agamyz bu gyraty minende bir kemsiz bezäp, şaýlap, onsoň minerdi. Gyrat ondan soň oýun ederdi, gyrat ondan soň tans ederdi. Bu gyrat häzir nämesine oýnasyn? Galandaryň ýabysy ýaly juluny agdaryp durahyn patyşahym diýdi. Al aýt diýdi. Aýt näme gerek? Aýdaýynmy tagsyr? Aýt. Muňa Görogly agam na tylladan nal kakardy. Üç-dört sanam ýeriň gapdalyndan asyp ýeňilräk çekiç bilen goýardy. Aý, ondan soňam mahmal derlik, zerewşan seçekli köýnekçe geýdirerdi. Güzüri güpjük, jüpaý paltany tegmentden dartyp, Gyratyň başyna ala gaýyş salardy. Haý-haý, daňňar-eý! Ýene-de bir ýere ugrajak bolsa Görogly agamyz yzyna 40 günlük harajadam bökdärdi. Pah, pah, pah! Ýene näme? Aý, özem şahana geýimlerden bir kemsiz geýnerdi patyşahym. Baý, baý, baý-eý! Aý, şeý diýen zatlaryny nä patyşa derrew höküm etdi. Baryny diläp aldylar, bolmadygynam urup-ýaryp alyp getirip geýindirdiler, gyraty bezediler. Patyşa Balybeg bu Göroglynyň bolup durşuny görüp, Alaý, galandar, aýdanyňda kem zadyň galdymy? Galan däldir, patyşahym. Hany onda, Gyratyň üstüne mün-de bir nama aýtdyr, bizem bir hezil edeleýik diýdi. Aý, patyşahym, indi näme, görjegiň hezillik bolsun, görjegiň oýun bolsun, patyşahym. Ýagşy tagsyr diýip, aý, getirilen geýimlerden wagty hoş, harajadam 40 günlügem yzyny bükländen soň, Gyraty münüp, hä, Gyratyň üstünde murtlaryny iki ýana jaýtardyp durdy welin, şu patyşanyň bir garryja weziri bardy. Şu patyşanyň ýanyna geldi. Patyşahym, hiç haçan meniň maslahatymdan Zerer gören ýeriň ýokdur. Şuny häziriň özünde düşür diýdi. Gaý aýt diýdi, näme üçin düşürmeli? Haý, patyşahym, şu Göroglyň ediljek özi diýdi. Aý, goýsaň aýt diýdi. Göroglynyň eşigini geýseň, Göroglynyň atyny minseň, ýaragyny dakynsaň, senem Görogly bolarsyň. Eý, patyşahym, emma meniň aýdan bedewim şu Göroglyň ediljek özi diýdi. Goý diýdim galan. Aý, zaňňar diýdi. Ýok bol şu ýerden diýdi. Al, galandar, munuň aýdanlaryny kän göwnüňe alma, bu garrapdyr, çaşypdyr bu zaňňar diýdi. Aý, Görogly beg näme, şeý diýeninden soň Gyratyň üstünde oturyp, heziller etdi. Ýaňky wezir bolsa garryja wezir synny silkip gitdi-de, Aý, ýene bir zamatdan kimiň kimdigini göreris diýip, köşkden çykyp ötäge gitdi bi. Görogly beg Gyratyň üstünde otyr. Al, galandar! Ýaňkynyň aýdanlaryny göwün etme, hany, birje nama aýt, gyraty oýnatdyr, bir hezil edeli, galandar, diýdi. Patyşahym, indi görjegiň oýun bolsun, eşjegiň aýdym bolsun diýip, şu ýerde Görogly beg Gyratyň nalyny, eşiklerini gutlap, bir nama aýdar boldy. Gör bak, nädýär? Ara çaýdan geçen gyrat Ara çaýdan geçen gyrat Janlar saňa ýeý gurban bolsun Kendi tutundy garajadeý Ter ýorunja ýeý arzan bolsun Heý saňa iýdirerdim türpe Bedewler içinde körpe Her menzilde ýeý onja marpa ýeý Sowuk suwlar eý arzan bolsun Hoý, seni minsem haýlar. Alaç esbap ýarag şaý bilen-ä ýana meýdan arzan bolsun. Göroglynyň özi bir är, öz gamyny ýeý, özi iýer, Hedag heý geleý. Zinebentli tylla eýereý, zer köýnekçäňeý arzan bolsun. Zinebentli tylla eýereý, zer köýnekçäňeý arzan bolsun. Aha leýli, ha leýleý. Hey! Haý namasyny tamam kyldy. Haý, Balybeg aýtdy, pa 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 zaňňar, aý özi-ä bilýän eken-eý. Ene nama diýibem şuňa aýdaýsaň, Gyratam bir hili oýnatjak bolup dur-aý. Al zaňňar ýene birje nama aýt diýdi. Bu näme aýt, bu nişapuryň bary iki namadan eşitýänmi? Al seniň nama diýip meniň gaharymy getirdiň. Sen meni şu günlere saldyň. Meniň gyratymy aldyran sen dämi diýip Görogly üzeňňä galyp, düýrme gylyjy gynyndan çykaryp, kiçi sakgal dişläp Alla diýip sürdi üstüne. Aý, şundan Balybeg gygyryp dady-perýat kylyp köşgüne girip temmän zordan urup galdy. Al, Görogly beg gyraty Köşgüň içinde aýlap-aýlap, bat aldyryp, gyrat ganat baglap uçup, hol köşkden näçe menzil aňry düşdi. Ugraberdi, niredesiň çar dagly Çandybil diýip. Habary kimden eşideli, Balybegden eşideli. Balybeg gyraty gidenden soň, ol adamyň Görogludygyny bilenden soň köşgüň üstüne çykyp gygyrmana dady-perýat kylmana aýlanyşdy. Häý, adamlar ýeteweriň Görogly daňňar gyraty alyp gaçandyr. Balybeg, Hüňkara habar ediň, Leke şa habar ediň, top-tophanasy bilen gelewersin. Göroglyny getireweriň, meniň gyratymy alyp gaçdy diýip, aý, gygyrybildi, sesiniň ýetdigine munuň sesine gulak asan boldumy? Al gidip otyr Görogly gyraty bilen mesi-messana. Näme-de bolsa, şu patyşa öz ilatynda gyratyny aldyrandan soň arkaýyn ýatmaz. Şu yzymdan kowgy geler, haçan gelerka diýip, özüne gaýym bolup yzyna seredip şol gidip otyr. Näçe menzil ýollar geçdi. Aýdyşy ýaly birnäçe menzil ýol geçenden soň yzyna öwrülip seretdi. Bir goşun göründi, bu goşunda san-sajak ýok. Ýer süýşen ýaly. Alla janlarym şu ýezitlerden gutulmamy kyn boldy. Al gyratym özüň bir gaýrat edersiň-dä. Balybegden gutulmagymyz kyn boldy diýip, gyrat bilen Yzyna öwrüläkge, düýrme gylyjy gynyndan çykaryp naýzany alyp, Niredesiň, Balybegiň goşunlary diýip girmäne aýlanyşdy. Ýezitleriň semizlerini sereläp, arryklaryny aralap, gamşa ot degen kimin, goýna gurt degen kimin şeýdip ýezitleň başyna näçe oýun salyp, hiç haýsyny janly-jandar goýman gyryp çykdy. Al! Indi Balybeg ýene goşuny bolsa goýberibersin diýip, gyratyny sürüp ugrady weli gyraty agsamana aýlanyşdy. Näme bolduka muňa? Düşüp gördi, görse näme, şol gyzgazlykda, basga-baslykda gyratyň aýagyny daş gyrçapdyr. Görogly beg gyratyny bir ýere baglap, üstündäki ähli eşiklerini aýryp, täze nallar alyp, toýnagyny gyrap täzeden nal kakdy. Al gyratym, Mähribanym, söweşdeş ýoldaşym, sen meni bir sag-aman Çandybile alyp barsaň seniň gadyryňy özüm bilerin. Orta ýolda beýdip durmak bolmaz diýip şu ýerde Görogly beg Gyratynyň boýnundan gujaklap bir nama diýer boldy, gör bak nädýär. Ýar aman aman läşime ýar läşime Gyrat meni eý çandy bile sen ýetir eý. Ýar çöl ýerlerde suwsuzlykda galmyşam ýar galmyşam eý çandy bile sen ýetir eý. Hey, Çandibile az galypdyr aramy. Hakyň derezine ey bolmaz çäremiz ey. Ay on yerinden düşdü yaramı gel yaramı. Gıyrat meni ey Çandibile sen yetir ey. Hey, rehm edip bir maňa ýetewer, Ýetip ýaramyza ýeý melhem edewer eý. Haý goldaýybam Görogly ertewer ýar ertewer, Gyrat meni ýeý çandy bile. Ah sen getir goýo. Hi. Ha. Ha. Hi. Hey. Hey, gyrat meni ey çandy biley sen yeter vay sen yeter gel sen yeter vay sen yeter ey. Ha gyrat meni ey çandy biley gel ey ey. Ey. Gyratyň boýnundan gujaklap, idip ugrady münmän. Al seni münmänem bir azajyk süreýin, özüňi tut, özüňi ele al diýip. Näçe menzil ýol geçdi, näçe çöl beýewanlyklary yzynda goýdy. Göwni çaý isleýär, çaý ýok. Nan isleýär, nan ýok. Nä alaç etjegini bilmän, he bir ilatyň bir ýan ujundan girmedikmikak diýip, bir depäniň üstüne çykyp seretdi. Görse bir topar akly-garaly goýunlar agdarylyp dönderişip gezip ýörler. Al, Görogly beg bagtyňa getirendir diýip, Gyraty bir ýana goýberip, özem bir köne kezil eşikleri geýip, Şu çopanlardan bir habar alaýyn, ilatda ne gep-gürrüň barka diýip, bärden bardy yh-çok edip. Aý, barsa näme? Birki sany çopan ýatyr, taýaklara öl Alla görä-de asmana bakyşyp, aýaklaryny çilşirişip. Al, çopanlar salowmaleýkim! Ikisem ýerinden turdy, Waleýkim! Nähili ýagdaýlar, gowumydyr? Aý, şükür Alla ýaman däl. Hany, ötegçä, geçegçä bir berjek, satjak tokly-soklyňyz ýokmudyr? Aý, aga, goýunlaryň eýesi ýok. Ony biz satybam bilmeýäs, beribem biljek däl. Beh, kimiň goýunlary bu? Aý, bu Göroglyň goýunlary, Genjimden alan sürtüşi. Aý, onda edil öz goýnumyz ekeni bu. O nähili seň goýnuň bolýar? Sen Göroglymy? Ýok. Men Görogly bilen dostduryn. Biziň aramyzdan gyl geçmeýär. Eger häziriň özünde maňa bir iki sany tokly soýup berseňiz, men sizi Göroglyň ýanynda öwüp biljek diýdi. Aý, aga şu özi ýok adamyň malyny satyp söwda edip berseňem bolmaz-da diýdi. Aý, şeý diýenden soň bularyň gowy adamlar däldigini bilip Görogly gylyjyny çykaryp, ugruna salgap goýberdi. Aý, ýaňky çopanlar dähresi ýarylyp, ökjäni göterdiler. Bir ýerde bir Agyrda diýen bir çopany bardy. Şu seredip ýatan ekeni. Aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Sen kim borduň? Wah, agajan. Men şol Agyrdadyryn. Al agajan näçe goýun gerek bolsa maňa aýt. Al şu goýun näçe gerek bolsa, näme hemmesini iýeňmi, hemmesinem soýup bereýin diýip agyrda birki sany toklyny doýup derrew muňa bişirip berdi. Görogly beg garnyny doýurdy. Bäri gel diýdi. Geldi. Hany maňa şu taýadan bir düşemçe taşlap ber. Häzir şu ýandan kerwen gelmeli. Şo kerwen geldi men turda gör. Şolar bilen men gitmelidirin şu ýerden gala tarap. Bolýa aga diýip, aý öýüň saýasyna bir düşemçe taşlap berdi. Görogly beg nä ýadaw zaňňar. Garnyny doýurandan soň aý ýaňky ýatdy, ýatandan uka gitdi. Agyrda aýtdy şunuň gep urşy Görogly agam meňzeýär. Nahar iýşem şoňa meňzeýär. Aý şoň özi bolaýmasyn şu. Aý şundan şu eger Görogly bolsa şunuň ýagyrnysynda Bäş penjäň yzy bolmaly. Men şuny bir barlap göreýin. Eger agam bolsa, onda meň diýenim gelendir diýip, ýuwaşlyk bilen baryp, Göroglynyň köýnegini galdyryp seretdi, görse bäş penjäniň yzy bar ekeni. Ha-heý, halaýyk buşluk! Aý, Görogly agam gelendir, gyratynam alyp gelendir diýip, beriberdi gykylygy, Görogly zöwwe ýerinden galdy. Alaýt, näme boldy? Äý, agam jan ekeniň-ä, mähribanym ekeniň-ä, sen bizi aldap aga jan diýip, her haýsy, her çopan bir ýandan asylyp dur, ýaňky gaçyp giden çopanlaram geldi bulaň sesine. Al, aga jan, özüň eken-ä bizi aldap oýun eden bolup dursuň diýip. Aý, şundan Agyrda aýtdy, Al, Agyrda, çopan-çoluklar bilen goýun bakyberiň diýdi. Al, Görogly aga, saňa bir aýtmaly zadymyz bar. Aýdawer! Şu Görogly agam gelse, her süňňüne bir goýun soýaly diýip, sadaka bereli diýip, saňa adyňy sadaka aýdypdyk. O goýunlary näme edeli? Aý, şo goýunlar siziňki bolaýsyn. Aý, agam jan sag bol. Aý, men üçüsini aýdypdym, men dördüni aýdym, hemmesi siziňki bolsun diýip. Hany, ilata bir habar goýbereliň. Kim giderkä? Aý, Agyrza, aga jan, men giderin. Dogrudanam Agyrza gidibersin diýip, galanyň mal bilen bulaberiň diýip, Agyrzany söýünjä goýberdiler. Agyrza gaýdyberdi. Garryja eşegini münüp gygyryp obaň çetinden Çardagyl Çandybiliň gapdalyndan gaýdyberdi. Aý, adamlar gözüňiz aýdyň, ho-o, Görogly agam gelipdir. Özem gyratyny alyp gelipdir, ho-o, gözüňiz aýdyň, buşluk adamlar diýip, ala-zenzele turzup gelýär. Şol gelşine Agyrzanyň sesi Aga Ýunusyň deňinde saklanyp gygyrdy, şo ýerde eşidilip ugrady. Alla janlarym, Görogly gelipdir diýip. Dogrumyka şu? Biriniň-ä sesi gelýär diýip, jaýdan çykyp, ýagşy diňirgendi weli dogrudanam Görogly agam gelipdir diýip, Agyrza gygyryp gelýär. Baryp Agyrzanyň boýnundan gujaklady. Hä, agaň geleni çynmy? Çyndyr uýam. Nirede gördüň? Häzir biziň goşda. Häzir ugrar, uýam. Al, agaň gelen bolsa gözüň aýdyň, buşlugymy ber doganjygym. Ähli zadym seňkidir. Şu ýerde üç ýyldan bäri gözi ýolda gamgyn bolup, Göroglyň ýoluna seredip oturan Agaýunus bozulyp, näme diýjegini bilmedi. Eline sazyny alyp, Dünýe malym seniňkidir diýip, agyrda garap, Bir nama aýdar boldy, gör bak nädýär. Göroglynyň geljegini eý bilseňiz Göroglynyň geljekdigini eý bilseňiz Jeset içre hemme how barym bereýin Aý hemme hazynamyň ýary hemme eý barymyň Hemme hazynamyň how baryn bereýin Gel gel bereýin eý janym bereýin Çandybiliň degre ýary daşy eý sapaly Sallanyşar gyzy heý juwan eý wepaly Kyrkalan daşyndan waý eý serpaý eý ýapaly Hemme hazynamyň how baryn bereýin. Gel gel bereýin eý baryn bereýin. Hatary idilmez-eý, idi-eý, sarwaldy-eý. Heý, müňde düýe, behim waý-eý, idi-eý, sarwaldy. Hemme hazynamyň, heý, baryn bereýin. Gel, gel, bereýin, eý, baryn bereýin. Agaýuny seni ýareý jereý eýlediň, Hem minnetlik edip eý baryn bilediň. Haý hem minnetlik edip ýareý jany eý neýlediň, Hemme hazynamyň how baryn bereýin. Gel gel bereýin eý baryn bereýin. He gel gel bereýin hey ale ah ýar bereýin ho gele hemme hazynamyň ho baryn bereýin gel gel bereýin hey baryn bereýin Hey, hey. Hemme hazynamyň baryn bereýin. Barymy aýaman janym bereýin. Göroglynyň geljegini, gelendigini eşidenden soň Agaýunus derrew heremhanasyndan gaýtdy. Agyrda bolsa gidiberdi gygyryp, Haý, halaýyk buşluk, Görogly agam gelendir. Gyratynam alyp gelipdir, how, halaýyk, toý tutaweriň diýip gygyryp, zenzele baryny turzup barýar. Al Agaýunus bezenip-beslenip, näçe wagtdan bäri, üç ýyldan bäri Göroglynyň garasyna zar bolup ýören adam Öwezi bezedi. Habar kimden eşideli 40 ýigitden Köseden eşideli. Bular Görogly 3 ýyl boldy gara berena bir ýerden bir ajy habar tapyp geldiler Görogly ölenmiş. Aý Nişapura barandan soň Balybeg diýen zaňňar munuň Göroglydygyny bilip öldüripdir, ölüsinem händege süýräpdirler. Geýim-geýim bilenem topraga duwlapdyrlar diýip bir ýerden bir şum habar tapdylar. Dük-de-dük bolup ýördi ol, biri gygyryberdi, Haý, Görogly gelipdir, Görogly gelipdir diýip gygyrýar bolup, bulaň sesini ölüpdir diýip eşidilen ýaly. Näme diýe bir gowrak edip eşidip gel diýip köse birini goýberdi. Ölüpmi ýa gelipmi? Aý, ýaňky ýigit salymyny bermän geldi owulgap. Näme diýe? Görogly aga gelipdir, gelipdir diýe. Aý, ýaňky edil suw sepilen ýaly boldy. Jaýyň içine çybyn uçsa bilibermeli boldy. Be, biz ony öldi habaryny eşidip şeýdip otyrdyk ol, ola gelen eken-ow. Hany, hemmäň ýerli-ýerinde boluň. Näme etseňiz şeýdiň. Öz başyňyzy özüňiz çaraň. Eger indi Görogly agam gelen bolsa biziň eden işlerimizi görüp hemmämizi gylyçdan geçirer diýdi. Şeý diýenden soň 40 ýigidiň düşdi bir gursagyna alada. Allajanlar nähili boldy-da nähili boldy. 40 ýigit däli mätel teýtek gyrma geldiler ýaňky kösäniň ýanyna köse däde. Öň şuň ýaly bir gahar-gazap edende Görogly agamy sen alyp galyberýediň, şu gezegem biziň bir ganymyzy sorap alyp galsaňa diýdi. Tar ýok bol diýdi. Siziň ýalynyň ganyny diländen itiň, eşegiň ganyny dilärin, siziň ganyňyzy dilemen diýdi. Beýtmä gör Köse däde, näme etseňem şu gezek alyp gal. Bolýanda meniň aýdanym bilen boluň derrew. Hemmäň atyňa atlan. Ýaragyňyzy goýup gidiň, tüpeňleriňizem goýup gidiň. Ýüzüňiz salyk bolsun, edil şu bazardan gaýdan öküziň ýüzi ýaly bolup gaýdyň. Yzyna çugraberiň, gykylyk galmagal etmäň diýdi. Aý, şeý diýenden soň näme? Günäsini diläp aljak diýenden soň Kösäniň diýeni bolup dur. Aý, şundan atlaryna atlandylar, Köse başlyklaýyn Görogly geljekmiş diýip öňünden çykman ugradylar. Şol baryşlaryna Göroglam näme Ýyldyz dagyna ýetdi. Ýyldyz dagyna çykandan soň atyň göwüsbendi ýalpyldap göründi. Golaýrak geldi 40 ýigit ýüzi salyk. Ne gam bar, ne galmagal bar, ne tüpeň atma bar, ne gykylyk bar, hiç zat ýok. Ýüzleri salyk. Görogly şol gelýärkä oýlandy, Alla jallan. Bulara näme bolduka? Ne döw çaldyka? Öň men bir ýerden gelende öňümden tüpeň atyp, at oýnadyp, aýdym aýdyp, saz çalyp çykardylar. Bir bela bolaýdymka? Aga Ýunusuma bir zat boldumyka? Ýa Gülşirinime bir zat boldumyka? Öwezjan bir ýerindemika diýip, alada baryny atyp, oýlandyryp gelýär ataryp. Aý, şol gelşine kösäň ýanyna ýetip geldi bi. Salamlaşdy. Nähili köse gurgunçylykmy? Gurgunçylykdyr Görogly aga. Aý, ýok, yzy ýok. Sag-aman geldiňmi? Ýok. Gyratyňy alyp geldiňmi? Ýok. Näme boldy? Görogly aga sesiňi gataltma, ýöriber. Sürüber. Sürüp ugraberdi. Görogluda sabyr-takat barmy? Köse ölýän bolsam öleýin, hany häziriň özünde aýt, näme boldy? Hiç zadam bolanok, Görogly aga, görüp durduň-a. Gözüniň teýi bilen 40 ýigidiň sanady hemmesem ýerinde. Agaýunus barmy? Bar. Gülşirin barmy? Bar. Öwezjan barmy? Bar. Onda näde öç aldy, näme boldy? Bäh, Görogly aga, bir hili sabyr etseň-ä. Sabyr käsäm doldy how. Bol meň ýüregim ýarylyp ölýän bolsam öleýin, aýt. Aý, aýtmaly boldy. Biziň bir çemçe ganymyzy geçeňmi Görogly? Aýt, şindi näçe çemçe bolsa hem geçeýin. Aýt onda. Aýtsam tagsyr şu gurt çagasyndan ekdi bolmaz diýipdirler. Eşidipmidiň şo gürrüňi? Näme? Gurt çagasyndan ekdi bolmaz diýipdirler. Eşitdim. Eşitseň Öweziň päli düzüw däl eken diýdi. Näme diýip Görogly bir ýerinden galdy, üzeňňä galdy, gazaplanyp, zordan muny 40 ýigit höre-köşe edip oturtdylar. Aý, goýawer Görogla, oýly zat ýokdur, entek bir anyklaly. Al sürüber. Şeý diýenden soň sürüp ugradylar. Bu diýdi, sen gidenden soň biz baryp Öwezi çagyryp alaly. Görogly agam ölen bolsa ölüsine eýe bol, süňňüne eýe bolaly diýsegem çykmaz diýdi. Gapyny urduk, derwezäni urduk, asyl barmysyňam diýmedi. Bizem onsoň derwezäni aý daşladyk, kesekledik, döwdük. Şonda-da çykmadym, çykmady. Aý bolupdyr. Şundan ugraberdiler sürüp bir wagtlar Agaýunus bilen Öwezi, Gülşirini hemmesi öňünden çykdy bezenip-beslenip. Görogly bularyň ýüzüne bamyzgam diýip seretmedi. Al, köse sürüber diýip sürüberdi, baryberdiler, baryp. Görogly, ýadawsyň Görogly aga, nahar ýersiň. Aý bir çaý içen boldy-da otyr ters bakyp. Aý şundan Görogly gazap bilen köseden sorady, Köse sen dogryňy sözleýäňmi ýa ýalan sözleýäňmi? Eý, weý, Görogly, heý, men şu ömrüme ýalan sözläpmidirin? Aýt, seniň çyn sözüň barmy, aýt diýip. Şol wagtlar Agaýunus peri bir eli bilen Gülşirini tutup, bir eli bilen Öwez tutup, gara geýip, saçlaryny ýaýyp, işikde peýda boldy. Edil gapynyň agzynda durup, Seriňe döneýin Çandybil hany seniň balaň, meniň balam emesmi? Üç ýyl boldy çekdim dagy hijrany seniň balaň meniň balam emesmi diýip bir nama aýdar boldy, gör bak nädýä eşideli. Ýar her gezele Gele döneýin Çandybil hany Gel hany seniň balaň meniň balam emesmi eý emesmi eý Haý üç ýyl boldy çekdim dagy hijran eý Seniň balaň meniň guzym emesmi Haý üç ýyl boldy görer günüm hor boldy Hor boldy aglaý aglaý didelerim kör boldy eý kör boldy eý Haý Öwez atam diýip howandar boldy Seniň balaň meniň guzym emesmi? barmaklyga çaklady, çaklady, Öwez atam diýip ýurduň saklady, eý, saklady, eý. Haý, ogulluk eýledi duzuň haklady, eý, Seniň balaň meniň guzym emesmi? Haý, arzymny aýdaýyn gözel Jepbara, Jepbara, onuň üçin bagrym boldy setbara, eý, setbara, eý. Haý, muny aýdan Agaýunus biçäre, eý, seniň balaň meniň guzym emesmi? Haý, muny aýdan Agaýunus biçäre, eý, seniň balaň meniň balam, eý. Haý emesmi, eý? Çalsaň, eý. Olsaň, eý. Haý aman ho ho Haý seniň balaň meniň balam emesmi eý Seniň balaň meniň uzyn emesmi Eý Agaýunus gazalyny tamam edip, yzyna aýlandy gaýdyberdi. Görogly bu ýagdaýlara düşünmän haýran galdy. Bu näme boldy okaby? Köze! Näme gep, näme gürrüň? Aw, aýtdym-a, Görogly aga. Häýt, siziň bir diýdi-de, şundan turdy-da, gitdi Agaýunusyň yzyndan. 40 ýigidiň jany aram tapdy. Köse däde ugruna tapdyň-aý şunuň diýip. Seniň gadyr-gymmatyňyzy bilerin. Bolýa, bilseňiz biliň, bilmeseňiz goýuň. Al, şundan häzir gidip bir sag-aman tizräk gelse, murty kän bir galman, ýatybrak gelse, onda oň bize rehimi iner. Al, gözleri gyzaryp, murtlaram hüžžerip, depe saçam üýşüp geläýse, işimiziň gaýtdygydyr. Ýöne ýene bir zat aýdaýyn, Agaýunus daňňa aýal kişidir. Ol näme-de bolsa Göroglynyň göwnüni tapar. Aý, biziň degişmämizdir diýip aýdarys-aýt, näme Görogla degişmeýän wagtymyz barmy diýip, 40 ýigit bilen Köse zaňňar wagtyny hoşlap oturyberdi. Bir wagtlar Görogly beg gaýdyberdi. Ala tozan edip gelýär. Köse zaňňar näme etjegini bilmedi. Gapydan girip-girmänkä Köse daş çykdy. Aý, Görogly kaka geldiňmi? Äý, Köse zaňňar. Seniň ediberýän oýunlaryň köp-ow. Heý, beýdibem bir adamy gaharyny getirip, işini görmek bolarmy? Bolýa bar siziň günäňizi geçdim. Alla ilat sag-aman eken. Al ilata habar ediň. Görogly gyratynam alyp gelipdir, özem sag-aman gelipdir diýip, uly toý tutjakdyr diýip, Çar dag Çandybiline habar ediň diýdiler. Alla Görogly beg toý toýlap, gyratyna eýe bolup, myrat-maksadyna ýeten.